1941-1945 ýyllaryň urşuna gatnaşyklaryň söwüşlerde görkezden deňsiz taýsy gahrymançylygy, urşda wepat bolan eskerleriň ýyzlaryna galan ýar ojugyny wepaly denanlaryň şol gowwaly ýyllarda tile zähmet çeken gahrymançylyga barabar zähmetleri nesiller üçin nusgalyk görülemekdir. Şu günler beýik ýeňişiň 80 ýyllyk münasibetli Ahal, Balkan, Daşoğuz, Lewap, Mary vilayetleriniň hem Çarkünjünde hormatly prezidentimiň ýöretme karary esasynda ýoğuz urşlaryny edermenlik görkezden uruş veteranlaryny hem-de uruşda wepat bolan eskerleriniň ýany ýoldaşlaryny döwlet başdanmyzyň adyndan pul sowgatlarynyň şeýle hem gymmat bahaly sowgatlarynyň gowşulmagy tutuş ýaşan ömürlerini mukaddessigi öwren uruş veteranlary hem-de mährem iniler hakynda edilýän aldanyň biýimi çördüňiň aýdyň ikrarnamasy bolýar. Uruş veteranlarynyň şol ýyllarda görkezden gahrymançylyklarynyň häzirki we geljekki nesilleriň kalbyna beýik watan söýjülügiň ýokary nusgasy bolup ebedi galjakdygy aýdyň hakykatdyr. Bugünkü bu ýysançy çäre gatnaşanlar uruş veteranlaryny ýeňiş güni bilen mähirli gutlap, olary iň süýji arzularyny aýtdylar. Uruş ýyllaryny özleriniň şerin janlaryna döz gelip, mertlerçe söwüşip, beýik ýeňişi gazanan uruş veteranlary berkarar döwletiň täzejäminiň galkynçy döwrüne, arkadaly gahryman terdarymyzyň ýolbaşçylygyna, watanymyza gazanýan bilen ösüşdir öz uruşlary begenip, aktyk şowluklarynyň bagtyny gowunyp ýaşaýarlar. Bugünkü çärenin dowamyna bagşy tadanlaryň asudy watanymyzy, ajaýyp zamanamyzy we türkmen gerçekleriniň edermenliklerini wasp edýän şirin owazly aýdynlary bilen teňlerde ýerine ýetirdiler. Bayramçylyk sowgatlaryna ýürekleri galkynan uruş veteranlary özlerini çeýli uly hormat sarpy goýýan, halkymyzyň parahat we asudy durmuşda ýaşamy uğruna uly aladalar edýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyza hem-de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza bu ýysançy sözlerini aýtdylar.